Aşgabat şäherindäki we Balkan welaýatyndaky pensionerleriň plastik bank kartlaryna 8 mart ýagny Halkara zenanlar güni mynasybetli berilmeli 40 manat möçberindäki pul sowgady geçirilmedi. Belläp geçsek Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň adyndan berilýän bu pul sowgady 2018-nji ýylyň 1-6 marty aralygynda ýurdun aýal gyýdlaryna gowşurulmalydy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçylary we çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan Balkanly we Aşgabatly pensionerleriň ony golaýy mart aýynyň 4-6 aralygynda öz pensiýa haklarynyň plastik bank kartlaryna gelendigini ýöne oňa 40 manat möçberindäki pul sowgadynyň goşulmandygyny aýtdylar. Balkanly pensionerleriň tasdiklamagyna görä munyň sebäpleri bilen gydyklanyp 7 martda 100den gowrak pensioner Balkan şäheriniň pensiýa fonduna barýar. Bu edaranyň resmileri olary işlemeýändiňiz hakyndaky güwanamany tapşyrsaňyz 40 manat indiki pensiýa hakyňyza goşulyp beriler diýip jogap berýärler. Olara da şu yerde verilen maslahat, ähliňiz başga yerde işlemeýändiňiz hakyndaky guwanama spravkany getirin. Indi bir aýa pensiýaňyzy aldyňyz, bize 40 manat aýratyn bir geçirip oturmaz. Aprel aýynyň pensiýasyna goşup şu 40 manat pul ýylyňyzy berersiň. Ählisine bir meňde jogap beripdirler. Dip Balkanly we Aşgabatly pensionerleriň ençemesi bilen gurrundeş bolan Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Murat Bugaýew paýtagtyň pensiýa fonduna baran pensionerleri hem şuna meňdeş jogabyň berilendigini aýtdy. Şol bir wagtyň özüne ol pensiýa haklaryny bank şahamçalaryndan naqd görnüşde alýan pensionerleriň aglabasynyň pensiýa hakynyň üstüne 40 manatyň goşulyp berilendigini, ýöne olaryň hem käbirinden hiç ýerde işlemeýändigi hakyndaky güwanamanyň talap edilendigini belledi. Sen yaş görünýän başga yerde işleýän bolmagyň mümkin, şol üçin gitdi. Öý problemyasyndan özüň nirde ýazga durmagyň şondan öz işlemeýändiň hakyndaky spravkany getirip biz onuň berelip şu güwanamany aralaryndan soňra beripdirler. Dip Bugaýew gurrun berdi. Pensiýa haklary plastik bank kartlaryna geçirilýän pensionerlere 40 manat möçberindäki pul sowgadyň döwlet tarapyndan kesitlenen wagt möhletinde berilmediliginiň sebäpleri barada resmi düşündürüş berilmeýär. Emma käbir yerli synçylar we raýatlar munyň işleýän pensionerleriň hem pensiýa fondundan hem de işleýän ýerinden pul sowgadyny almagynyň öňüni almak üçin edilen çäre bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýarlar. Belläp geçsek eýetçiliginiň görnüşine garamazdan ähli kärhanalarda, edaralarda we guramalarda işleýän aýal gyýdlara, pensiýa we döwlet kömek puluny alýan aýal gyýdlara, önümçülükden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we kliniki ordinaturada okuyan aýal gyýdlara 40 manat möçberindäki pul sowgadyny gowşurmak baradaky buyrugy Berdimuhammedow 28 fevralda gol goýupdy. Şol bir wagtyň özünde bu pul sowgady ýurdun ähli aýal gyýdlaryna, ýagny işlemeýän ýa-da öý hojulukçy denanlara gowşurulmaýar. Azatlyk radiosu bilen töhfetdeş bolýan yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi munyň pul sowgadyny alyp bilmeýän aýal gyýdlar üçin adalatsyzlykdygyny aýdyp bu ýagdaýa nägilelik bildirýärler. Häzir bu barada Türkmenistanyň habarçymy Sultana Çelwanyň Daşowuz welaýatynyň Aktepe trawyndan özüni aýbywy diýip tanıştyran 65 ýaşly pensioner denan bilen geçiren söhbetdeşligini dikkatiňize hödürleýäris. Aýal gyýdlaryň bayramy bolan 8 mart bayramy bize gaýtarylyp berildi, o da şo ýatyryldy. Şuňa siz ene hökmünde denan hökmünde Türkmen denan hökmünde şu 8 mart bayramynyň Türkmen denanlaryna gaýtarylyp berilmegine nähil garýaňyz? Şu 8 mart bayramy hakynda aýtsam, Sowgadyň prezidentimiz täzeden ferman çykardy. 8 martda hemme aýal gyýdlara ta 1 ýaşyndan başlap 70-80 ýaşly gary eneler içelli 40 manat möçberinde pul ýylygyny berýär. Sowgadyň oň üçin prezidentimiz hemme eneler bütün dünýäň aýal gyýdlary bilen deňleşip bizem şolar hatarda şu 8 martymyz belliýär. Şoňa mümkinçilik döredildi şu 40 manatdan az elde. Bir öýde 4 bolsaň ýa 5 bolsaň 1 million bolup barýar. Ona arkaýyn bellese bolýar 8 martda. Şonu gelin gyýdlarymyz nähilek bellýärler, öýlerde oturulşa etdilermi ýa ana mekteplerde ýa bolmasa idara kärhanalarda bir itrap merkezlerinde bayramçylyk dawaralary gurunalýarmy, şo nähilek bellýär owa gelin gyýdlary. Owa denarlary. Owa denarlary şu owada her kim öz öýlerinde, mektepde, idaralarda, iş ýerlerinde bellýärler gowy edip. Konsertden bolýar. Çeperoççaňlaryň konsertden berýärler. Mektep okuwçylar çykyş etýär. Owanyň ýaşlary çykyş etýär baryp aýtym çykydylar. Şu kärindeçiler şu döwlet tarapyndan berilen 40 manat pul sowgadyny alan diýilýär. Şunu bermeklik ýola goýulanokmy?
Şäherindäkiler entäge alanak şolaryň ýaş çağlary bolsa alýa, bolmasa alanak. Şolar şu patawiýa alýan döwründe alýalar. Ýöne çağlar patawiýdan çykandan soň alanaklar. Şolaryň ýoly goýlaýda gowuljak şu. Ine şo nähili garýaňy şu şäherindäkilere şonuň berilmeýändigine nähili garýaňy. Menim şu öz pikirimi aýtsam şu şäherindäkilere de şu biziň hatarymyzda şolary da beriläýse diýip pikir etýän mene. Döwletimiz başyň mümkinçiligi bar. Şu şäherindäkiler agyr işlerde misal üçin pakda ýygýarlar, otog otyl, o pakdan kemale getirmegim aňsat däl takrirden çykaryp, şonuň üçin şolary da bir şu togat pullaryny beräýseler diýip pikir etýän. Esasy agyr zahmet çekýänim şu şäherindäki. Sebäp takrirden olar önüm öndürýär. Döwletimiň baýlagyny baýlyk goşýar. Şonuň üçin şolary da şu pulzawatlaryny beräýse kem bolmaz diýip pikir etýän mene. Garryna hökümeti. Şu beräýse diýip şolar tama etýärler de şolar.